Ayın 13-nde İstanbul'un İstiklal köçesinde edilen hyýanatçylykly terror hüjümüniň sebäpkäri bugun İstanbulda tutuldy. Terrorist içeri işlerin aýtmagyna görä tutulmadan dönen Gresiýa gaçmak üçin taýýarlyk görýändigi ortaga çykdy. Terroristin ady Alham Al-Bashir bolup Siriýa watandaşlygy aýdyldy. Al-Bashir PKK agzatlygyny we şol ýerden buyruk alandygyny öz agdy bilen boyun aldy. Jenayata baglykda ýene 46 adamyň tutulandygy Türkiýanyň terrora garşy göreş guramasy bildirdi. Al-Bashiriň terrorçulukly eden hüjümünde 6 adam öldü we 81 adam yaraldy. Yaralanlaryň arasynda 2 kişi agyr yaraldygy aýdyldy. Ölenleriň arasynda kiçi ýaşly KK-ly gyz hem bar. Türk halky we pat bolanlar üçin ýaz tutup bombanyň partlan ýerinde ölenler üçin güller goýdular.